Ölümiň haçan geljekdigi belli däl. Haçan geljekdigi belli däl. Biz şu wagt sen şu gün ölümiň eger gorkusy ýürege düşse bar-a, adam gije dogry ýatyp bilmeli däl. Emma ölümiň pikiri sowuk wagt zehinde bar, hyýalda bar. 24 sagatda öýde onuň hakynda gürrüň ýok. Şo taýdan ölüm hakynda gorky ýok. Ölüm bir wagyýet eke bar hem sen hemme şunda sen şuň daşyndan da pikir etseň gorkmaly sen şundan. Hemme zadyň alyp galjak şol. Sen näle kem ştada ýoluň ugruna maşyn goýupdyr. Her gaýsymy 5-6 tane maşyn dur şeýle. Bir ýerde meňki. Sen şundan baraňda şo tada bir däne maşynyň ýok. Bir ýüregiň bir güp eder, näme boldy kajaň? Kim äkitdika? Näje bolduka? Ölüm gelende sen bir maşynyň gürrüň däl-de, zenana da galjak, oglan da galjak, gyz da galjak, algy da galjak, bergi de galjak. Ýer-ýurt musulmançylygyň hemmesi galjak, hesap et şonda nagadyr ynsanyň wujudynda gam boljak. Şuň hemmesine bir gitmeli goý, ol adam şonda beter narahat boljak ki näme? Şu öz malyndan dogry kyýamatyna istifade etmedik bolsa. Ozal şu taýdan eger şu dünýäň malyny işläp ýatsa, şuny bir hetdi sermaýada goýup-da, Meselem, şundan istifade etmeklik. Gynansak-da beýle däl. Şol şol köpeldiljek bolup alada edilýär. Şo bilen ne bar hem gitýär mutäsifan. Yzyndakylar soňra bölüşilmän gitýär. Sen bir hetde ýetipdirsiň-da, dükanyň bar. Bir hetde ýetipdirsiň. Sen şu bilen rahatjak ahyretiňi abat edip başarýar. Kesel oglan-uşagyňy-da iýdir. Işiňde bar hem sen öz sermaýaňda hefazatda sakla. Köpelse köpeler durar özi. Emma sen kyýamaty Allaň ony etmeli harzy, borjy näme etmeli? Şuň hakynda gaýgy etmeli. Hazreti Abdullah ibn Şahir razyýallahu anhu aýtýar, Pygamber Hudaý siziň ýanyna bardym diýýär. Şonda da Pygamber Elhäkumut tekasür okydy diýýär. Elhäkumut tekasür okypdy diýýär, şuny aýtdy diýýär, Kulu ibn Adam mali, mali, mali. Adamzadyň ogly şeý diýip aýtýar diýýär. Ki meň malym, meň malym, meň malym diýip aýtýar. Emma Pygamberimiz diýipdir, Wa hal leke min malike illa ma akelte fe afneýte. Seniň malyň fakat seniň iýip sawanyň diýipdir. Seniň malyň näme? Seniň iýip sawanyň. Ew lebiste fe ableýte. Ýa-da sen näme edipdirsiň? Geýipdirsiň, köneldipdirsiň. Ew tesaddakte fe amzaýte. Ýa sen Allaň ony beripdi barahym öňden özüň iberipdirsiň. We ma siwa zalike. Mundan başga zat näme? Iýeniň Geýeniň, Allahyň ýolunda bereniň, mundan galan näme? Wa ma siwa zalik fezahibun diýip, gitjek bi diýipdir Pygamber. Hemmesi galjak, wa tarikuhu linnas, kime galjak? Adamlara galjak, yzyndan körekeniň iýjek, yzyndan mara hem şoňa agtyň iýjek, şoňa meňzeş mara hem daş-töwerekdäkiler iýjek musulmanlar. Onsoň şu taýdan mara hem şu dünýäň malyna meni seniň malymyz fakat şu iýenimiz, Wagyzçy geýenmiz we fakat baran Hudaý üçin öwden musulman dogan iberenmiz. Galanşyň hemmesi galjakşyň. Otam şo taýdan barahym şol özümize sermaýa boljak zatdan çürim barahym şoňa zähmet çekip galanyny öwden ibermeklik gerek. Elbetde bir zat bar. Öwden ibermeli diýip bu-da däl ki hemme malyň galan sadaka bermeli diýen gürrüň-de ýok. Sahaba gelýär, razyýallahu anhu, Pygamber sallam ýanynda diýýär, Ýa Resulallah, şeýle-şeýle, men diýýär, ýekeje bir gyzym bar diýýär. Onsoň malymy, zadymy şu suratynda men hemmesini sadaka bermeklik, ýarsyny sadaka bermek ýadymda. Pygamber sallam diýýär, kabul etme, ýarsyny. Oňam nihaýatdan üçden birine gelýär. Üçden birini men öz yzymdan wesýet etjek, oňa maňa bermeklige. Nihaýatdan Pygamber sallam diýýär, Wa kesir, şu üçden biri-de kän diýdi. Üçden birini malyňdan oňa-muňa sadaka bermeklik. Emma öz oglan-uşagyňda gözlemeli diýen gürrüň ýok. Ki, nagadar gowy ki sen oglan-uşagyň seň yzyňdan ondan-mundan dilenmesin. Oglan-uşagyňda gözlemeli, emma öz öňüňden-de näme, kyýamatyňy hem ibermeklik gerek. Belki şi malyňy oglan-uşaklaryň dindar bolmaklygyna zadyny harç edip dursaň, bu-da näme boljak, biziň yzymyzdan bir sadakaýy jariýe boljak. Onsoň şo taýdan şuny ýatdan çykarmaly. Men seniňki iýip sawanmyz, Geýip ýyrtanmyz we öwden iberenmiz. Wa ma siwa zalika, mundan başga hiç zat näme? Pygamberimiz aýtýar, fezahibun. Bir gitjek zat musulman dogan. Hemmesi galjak zat.